sen çölüm. Paslı baharlarda seyrana gitsek, tükenmez yollaryň bardyr sen çölüm. Üstüňde ýaylaýyp myrada yetsek, läledar gullaryň bardyr sen çölüm. Däl köňlüslernice hewesi çykyp seyran etsek, belendi pesi. Saýlardan eşdiler tüpüňiň sesi, hewesli allaryň bardyr sen çölüm. Ýagşy ýaman eder üstüňde güzer, awçylar gitmäne haýallar düzer. Üstüňde bozmaral keyikler gezer, gara göz mallaryň bardyr sen çölüm. Bahar wagty sen keyplisen dünýäde, seniň bähriň özgölerden zyýada. Üstüňde bir neje gezdik pyada, 100 000 haýallaryň bardyr sen çölüm. Çöle çyksa mergen uly heň bolar, awy oňmasa awçy haly teň bolar. Ar saraşyp bir-birine jeň bolar, muşakkat hallaryň bardyr sen çölüm. Dünýäde süreli köňül hoşuny, maral görse mergen ýitir huşuny. Awa ýörer her ne gören düşüni, garaly hallaryň bardyr sen çölüm. Seydi diýer, aşkyň jana ýetirsen, allap nice awjulardan ötürsen, bahar gelse il paýyna getirsen, çarwadar illerin bardyr sen çölüm.